Nur saçyar, jahana Türkmen toprağı. Nur saçyar, jahana bagtiyar diyar. Başları asmanına, yerde kökleri. Iqbalı bagtiyar, ömrü bagtiyar. Gödeli yaşıl tuğu, gözünün nuru. Mertebe mukamı, yürek tarıdır. Garaşsız, bir taraf Türkmen devleti. Dostluk, doğulluğun taraftardır. Bagtiyar diyardan yol salyas dünya. Bağıt yurduna karşı alyas mihmanı. Arkadağın yurdu, dostluk mekanı. Yeryüzüne şuğla salyar günyalı. Esselamu aleyküm. Kahraman arkadağımızın sayesinde karışsız bakı bir taraf Türkmenistan devletimizde elmidama ağzı birliğin atıl dolun koyunu yaşayan mehvan iyileşler, ediyet vatandaşlar mavi yayılımın önüne sizi hoş gördük diyez. Kememide meğelim hoşyarın karışsız bakı bir taraf Türkmenistan devletimizde kahraman arkadağımızın sayesinde Türkmenistan parakatçılığın ve ınışman vataniyelımızın her bir günü toydur bayramları, şahatlıklı vakaları, acayip seneleri besleniyor. Yine yurdumuzda toylarımız toylaşıyor. Bakı bir taraflığımızın 26 yıllık bayramçılık olsa, ulu bir şahatlığa, şovkuna Türkmene mahsus şahanladığı besleniyor. Şu baktiyar fırsatta, halkara bir taraflık günü münasibetli, kahraman arkadağımızı, edi vatandaşlarımızı tüysürükten kutlayaz. Mehman iyileşler, bayramınız kutlu olsun. Bakı bir taraflığımızın 26 yıllık bayramçılık münasibetli olsa, Türkmen Ova teleyaylimine tayarlanyan, sanlı uluğumun giyin mümkünçülüklerini peydalayan, uluğumda ovadatı getmeşimizin bayramçılık sahanından daşlaşmayan mehman iyileşler Türkmen Ova'dına biz bilen alın. Mehman iyileşler, edip tomoşuşlar, getmeşimizin bayramçılık sahanında ödünün acayip aydım saatları bilen, dostluğunluk aydımları bilen bayramçılık fırsatlarını bedecek şeyle de qızıqlı söhbetleri sizi yetirmek maksadı bilen, yani sizden gel qowuşan 05 00 qytybeligimizde gelen hatları esaslanıp bu gedeki gepleşigimizin bayramçılık sahanını bizin zehni aydımçymyz Ategelli Şawuli bilen tayarlamagy makul bildik. Häzir orta video aratma arkaly olar ýan bizin jaňmyda garaşýa Ategelli Şawuli video aratma arkaly mehman iýleşler ulgama çagyrýas. Atet bolsa bizden daşlaşmaň Türkmen Owa teleýaýlymyna ulgamda owadaty gepleşigimizde elbetde biz bilen garyn. Ategelli, salamu aleyküm, qowum ýagdaýlaryňyz. Salam, hoş geldi. Bar bolun, qowum özüňizem. Ategelli, ilki bilen gepleşigimizin bayramçylyk sahanyna gatnaşmagy isle bildireniňiz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Şu ajaýyp bayramçylyk bilen sizi tüýsüregimizden gutlaýas. Gepleşigimizin başynda öz bir bayramçylyk gutluglaryňyzy mehman iýleşmemiz bilen paýlaşaýsaňyz. Hawa, size de sag bolsun aýdan hoş geldi. Şu günler yurdumyzda ulu toy, ulu bayram, halkara bir taraf günümüz ýetip geldi. Bu gün yurdumyzyň gujagynda ýanlanýan dost-soğulluk aydymlary ajaýyp bir mukam bolup äleme dolýar. Çünki bu bayram asyzlygyň we parakatçylygyň bayramy. Bu bayram dost-soğullugyň bayramy. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadağymyzy hem-de ähli türkmen halkyny bir taraf günü bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Bayramyňyz gutlu bolsun, yurdumyzda elmedama toylar toýa ulaşdyn. Goý külli türkmeniň hak howandary, gahrman we mehriban arkadağymyzyň ömrü uzak, jan sag bolsun. Alyp barýan ýyl ýurt bähbetli, dünýä ähmiýetli, beýik işler elmedama rowaçlykları bersin. Ategelli, köp sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Gelingini gepleşigimizi sizin ýerine ýetirip berjek dost-soğulluk aýdymlaryňyz bilen dowam edäýelim. Gepleşigimizde ilki bilen haýsy dostlukly ýurdun aýdymyny ýerine ýetirmek maksat edinýäňiz. Hoş geldi. Eger garşy bolmasaňyz gepleşigiň başyny goňşy döwletleriň biri bolan, ýagny Eýran Islam döwletiniň aýdymy bilen başlaýaly. Onda bizem bu aýdymy mehman tomoşaçylarymyz bilen birlikde ulu höwetlen dinleriz. Mehman iýleşler, bizden daşlaşmaň dostlugluk aýdymlaryny biziň zehirli aýdymçymyz gepleşigimiziň bayramçylyk sahanynyň mehmany Ategelli Şawuli ýerine ýetirýär. Dinleýän diýinjalyň, lezzet alyň.
گل سنگم گل سنگم چه بگم از دل تنگم مثل آفتاب اگه بر من نه تو بی سردم و بی رنگم گل سنگم گل سنگم چه بگم از دل تنگم مثل آفتاب اگه بر من نه تو بی سردم و بی رنگم خمی آخم خمی دردم مثل توفان داره کردم خمی آخم خمی دردم مثل توفان داره کردم با دل مسخم کدی سخرم میپیچم داره تو میگردم مثل برون اگه نباری خبر از حالی من نداری بی تو پر میشم دیموزه گل سنگه برم میسوزه گل سنگم گل سنگم چه بگم از دل تنگم گل سنگم گل سنگم چه بگم از دل تنگم خمی آخم خمی دردم مثل توفان داره گردم خمی آخم خمی دردم مثل توفان داره گردم با دل مسخم کتی سخرم میپیچم داره تو میگردم مثل برون اگه نبولی خبر از خالی من نداری بی تو پر میشم دیموزه گل سنگه برم میسوزه گل سنگم گل سنگم چه بگم از دل تنگم گل سنگم گل سنگم چه بگم از دل تنگم چه بگم از دل تنگم چه بگم از دل تنگم دل کوچولو دل دیوونه دیگه نرو از خونه پشیمون میشو پریشان میشو نمیدونی دیوونه بیرون از خونه دل خمه سر خرچی میبونه رنگینه تو مثل یه با مبیرتت با خط یادتم مبیرن از دل کوچولو دل دیوونه دیگه نرو از خونه پشیمون میشون پریشان میشون نمیدونی دیوونه بمیرم وسیع تو شرنجو نکشیدی چه خسته هل تنخو چه خرفه کشیدی خلا برگشتی بازم دوستی
kuçulu deli divone deginaro az khone pashimon mishi parishon mishi namiduni divone وسیعتو شرنجو نخشیدی تخسته دلتم با چه حرفا کشیدی حالا برگشتی بزم تو سینه میدونی تنها من نداری میدونم شیطون بالای جانم من بازارم نمیذاره دل کوچولو دل دیوونه دیگه نرو از خونه پشیمون میشی پریشان میشی نمیدونی دیوونه نمیدونی دیوونه نمیدونی دیوونه Mehman iyileşler. Edir tomoşaçylar, gepleşigimizde diyarymyzyň wekilini aýdymysy Atagelli Şawuli bilen söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Atagelli ýerine ýetirperen ajaýyp aýdymyň üçin köp sag bolsun aýdýas. Bedow baatly ösüşleri, tutumly, belen maksatly işleri diňe parakatçylygyň we asudalygyň ýurduna agdy bir. Jebis ýaşaýan zähme söýür millet amalaşyryp bilýär. Gahrman arkadamyzyň belli işýaly halkymyzyň we döwletimiziň bähbitlerinden ugur alyp, ýurdumyzyň dünýä jemgyýetçiligi bilen garylyp gatylmagyny üpçün etmeli. Hemde onuň halkary meselelerine ornuny, awraýyn we täsirini artdyrmaly, uly huzu bilen aýdan belent ruhly, öňnöňürjükli siýasatyndan göz başalýan, betarap Türkmenistan döwleti bagtyarlyk döwrüniň täze öwüşgüllerine eýe bolýar. Hemde dünýä ýurtlarynyň arasyndaky dostlugyň gatnaşyklaryny, medeni gatnaşyklary, halkary gatnaşyklary hasan bir jebitleşdirýär. Ne gepleşimiň şu ýerine size şeýleräk bir sowal bilen ýüzlenmek isleýäs. Bir näçe daşary ýurt dillerine aýdymlary näse ýerine ýetirýäňizde, size şeýle aýdymlary bir näçe ýurtlaryň dillerine aýdymlary ýerine ýetirmek nähili başartýar Atagelli? Şu ýerde men aýratyn bir zat bellemek isleýän. Gahrman arkadamy dünýä döwletleri bilen dost ogluk gatnaşyklary ýola goýup, olaryň sunawatyny aýdymlaryny bize öwrenmäne giň mümkinçilikler göretip berdi. Gahrman arkadamynyň hut özi daşaýurt aýdymlaryny ýerine ýetirmekde bize nusxalyk görüldi mektebi opturýar. Menem Mehriban arkadamynyň bize görkezýän nusxalyk görüldüsinden ilham alyp, daşaýurt dillerinde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýär. Ine bugunky gepleşigimizde de dostluk döwletlerimiziň biri bolan Azerbaýjan Respublikasynyň aýdymyny ýetirdim. Mümkin bolsa häzir ýerine ýetirip beräýin. Elbetde. Ulu howetiniň Atagelli mehman iýleşler. Edi tomoşaçylar, mehman watandaşlar, onu tedem dinleýän diýinjalyň tomoşa eden gepleşigimizde Atagelli Şawuli Azerbaýjan Respublikasynyň ajaýyp söýgü aýdymyny ýerine ýetirýär. Serin sulu bulaklardan, bulaklardan Yaşıl yarpak budaklardan, budaklardan Serin sulu bulaklardan, bulaklardan Yaşıl yarpak budaklardan, budaklardan Laleler giz yanalardan, bal süzülen dudaklardan Size salam getirmişim Laleler giz yanalardan, bal süzülen dudaklardan Size salam getirmişim Katar katar turnalardan, turnalardan Yaşıl başlı
salam getirmişem. Ey Azerbaycan diyarından, Koroğlu'nun nigarından, size salam getirmişem. Göçnəbinin həcərindən, Səttarxanın hönərindən, Göçnəbinin həcərindən, Səttarxanın hönərindən, Gözəl mavi həzərindən, bizim gözəl şəhərindən, sizə salam getirmişəm. Ey gözəl mavi həzərindən, bizim gözəl şəhərindən, sizə salam getirmişəm. Qatar durnalardan, yaşıl başlar sonalardan, Türkmenistan diyarından, atalardan, babalardan, sizə salam getirmişəm. Ey Aşxabadın diyarından, güzel dallarından, sizə salam getirmişəm. Türkmenistan diyarından, Koroğlu'nun nigarından, sizə salam getirmişəm. Ey Aşxabadın dağlarından, güzel dağlarından, sizə salam getirmişəm. Sizə salam getirmişəm. Sizə salam getirmişəm. Atagelli, yerini yetirperen aydımız için size öz hoşallığımız bildiriyaz. Tetiňiziň elmidama belent janarmagyny tüýsüregimizden ardy edýäs inni getleşimizin şu ýerine size şeýle sowal bilen ýüzlenmek isleýäs. Dörözülük äriminde sizi esasy ruhlandyrýan zat näme? Aydın döretmekde, sağ döretmekde bir esasy ruhlandyrýan zat. Elbetde gahrman arkadamyzyň bize bagş eden berkarar döwletiniň bagtyarlyk döwrü hemde şu döwürde bize döredilip berilen giň mümkinçilikler. Sebäbi aydyn döretmek üçin, sağ döretmek üçin bize mehriban arkadamyzyň saýasynda uly mümkinçilikler döredilip berildi. Bize wagtda diňe zähmet çekip mehriban arkadamyza, halkymyza hyzmat edämek galýar. Şoň üçin men şu pursatda mehriban we gahrman arkadamyzyň bize döretip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdasym gelýär. Arzuwlaryňyz hasy bolsun. Tüýsürekden çykýan şeýle ýagşy arzuwlaryňyza bidem goşulýas. Häzir bolsa size mehriban ileşmemizden gelip gowuşan bir näçe hatlardaky sowallar bilen ýüzlenmek isleýäs. Siz haýsy dostlukly ýurdun çeper filmini tomaşa etmekli halaýaňyz? Esasan men dostlukly Hindistan döwletiniň çeper filmlerine men tomaşa edýän. Sebäbi şol filmlerde ýerine ýetirilýän aýdymlardan men lezzet alýan. Berekella Atagelli, inni gepleşigimizi ýene de siz bilen söhbetleşik arkaly dowam edeli. Ine gahrman arkadamynyň saýasynda dostluk döwletleri bilen medeni gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly bir üns berilýär-de.
diyarymyzyň bagtyar wagtçysy hökmünde şular dogrusyna özüňiziň bir ýürek buýsanjyňyzy ähman ileşmez biz bilen paýlaşaýsaňyz. Kahraman arkadamyň saýasynda bugunky gün bütün dünýä bizim Türkmenistan watanymyza uly bir önam hem de dostluk nazary bilen seredýär. Orta Aziýanyň merjeni hasaplanaýan Ak Mermer şäherimiz Aşgabat bolsa, parahatçylyk merkezi hökmünde bütün dünýäniň ünsüni özüne çekýär. Kahraman arkadamyz dostluk ýurtlary bilen medeni gatnaşyklaryň berkemegine hem uly üns berýär. Daşary ýurtlara döwlet saparyna gidende medeniýet we sunugat işgärlerini öz ýany bilen alyp gidýär. Dostluk ýurtlarynda Türkmenistanyň medeniýet günleri izberli geçirilýär. Daşary ýurtlarda geçirilen şol medeni çäreler hem-de halkara festivallara gatnaşmak üçin bize giň mümkinçilikler berýär. Daşary döwletleriň görnükli sunugat ustadlaryň bizim ýurdumyza gelip bir näçe dostluk konsertlerine gatnaşýar. Bu zatlaryň äklisem Kahraman arkadamyň alyp barýan dostluk siýasatynyň has hem rowaşanýanyň aýdyn suwutnamasy bolup durýar. Eger näýsek 2015-nji ýylyň 3-nji iýununda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 69-njy mejlisinde Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk hakyndaky rezolýusiýanyň 193 agda döwletleriniň ählisiniň bir agzdan gollamagyna gaýtadan kabul edilmegi uly bir şöhratly, şanly wakalaň biri diýip hasap etse boljak. Sebäbi Kahraman arkadamyzyň dünýä ýüzündäki belen sarpasyndan rowaj alyp, bir bedew batly ötüşleri eýe bolýan berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň betaraplyk mertebesinden şöhratlanyp, Türkmen halky dünýä döwletleri bilen dostluk gatnaşyklaryna halkara derejesinde parahat, agdyr, atuda durmuşda ýaşaýar. Çünki dünýäde ikrar edilen lider hökmüne hormatly prezidentimizin tehim parasatly Türkmen jemgyýetçiliginiň we dünýä halklarynyň bagtyar ykbalyna, geçmişe, geljege ak ýoluna şamsyrak bolup, parlak güneş bolup, asyrlardan asyrlara ýalkym taşar. Inni atagelli gepleşigimizi şu ýerine söhbetleşik arkaly ýene-de dowam edýäs. Siziň pikiriňizçe aýdymçynyň ustadlygy näme-de we nähil ýagdaýda ýüze çykýar? O soraw berdim. Her bir aýdymçynyň ustadlygy onuň aýdymy janlandyryp, çeper keşpe girip duýgu bilen aýdymy ýerine ýetirmeli diýip pikir edýär. Bu bolsa aýdymçynyň öz aýdymlaryny ýerine ýetirip duran pursat ýüze çykýar. Ören gowy, atagelli beren sowalymyza diýsen bir gowy jogap bermegi başarýaňyz. Indi bolsa gepleşigimizi siziň ýerine ýetirip berjek dostluk aýdymlaryňyz bilen dowam edäýeliň. Uly höwes bilen häzir men Dostlukly Ermenistan Respublikasynyň aýdymlaryny ýerine ýetirip berýär. Naren helele sarçurtin gerdan mazen artaken şahtanem gerdan yanuş aşkide kal habinaman serhalele yar helele gerdan oynare nare cigar svare imsilat yaran ah minuchare oynare nare cigar svare imsilat yaran ah minuchare şükranlarım hazaleli yar sirte hamaye karota saçki du sirun yeras hamay besteskin ah sirun muras oynare nare cigarız vare imsilat yaran ah minuchare oynare nare cigarız vare imsilat yaran ah minuchare
yaras ah minucharer il silat yaras ah minucharer Ari vardaz daretir yar can kosiro Siro geri danseri siro yerkero Baş duyar tavajan togil gennatsin Yevin tanşı vasirden hayrun olasın Yar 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 yari yari mangin menuçar Minuçar o hangin yar yar ezdar sahelagan Yar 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 yari mangin menuçar Menuçar o hangin yar yar ezdar sahelagan Sırdan hayrunu leslet Mana çere damuna şurperestaras Unitan şeva sırdan koşirun leslet Yar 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 imam gimen uçar Men uçar o hangin yar Yar estar sahelagan Yar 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 imam gimen uçar Men uçar o hangin yar Yar estar sahelagan Yar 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 iman gimen uçar Men uçar o hangin yar Yar estar sahelagan Yar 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 iman gimen uçar Men uçar o hangin yar Yar estar sahelagan Ategelli yerine yetirperen dost soğulluk aydınlarınız için size öz hoşallığımızı bildiriyaz. Bir de tomoşayda oturan kahraman iyileşmemizi de yarandır deyip umid ediyaz. Elbette kahraman arkadaşımızın sayesinde təzi belirtdikleri götürülen milli mirasımız kemne deyip desurlarımız barada bir joşgullu gurumluğunuz bilen getleşigimizi devam edelim. Köp sağ olun ilki bilen berkarar devletinin bahtiyarlık döwründe milli mirasymyzy dünya yaymak uğruna ulu işlerin amala aşırılandığını buytan çülenliği takdim edýär. Kahraman arkadağı Türkmenistan inni yerin yüzünde özünün bedevatı gözül halkı, göroğlu destançılık sunuvatı kuş tepkisi bilen tanalýar. Kahraman arkadağımızın Türkmenin milli dert desurlaryna, milli mirasına ulusalpa koýýandygynyň aýdyn suwutnamasy bolup durýar. Häzirem eger karşı olmasaňyz, sazanda dostlarymyz bilen bilelikde gepleşigimiziň dowamly bolsa bir näçe dostluk aýdynlaryny ýerine ýetirip berer. Ulu höwes bilen ategelli ona bizem bolaydymy? Mehriman tomoşaçylarymyz bilen bilelikde ulu höwes bilen dinlärsiz. Sen benim dilberim berger Canımın cananası berger Sen benim dilberim berger Canımın cananası berger İki cahan serverim bergeri Derdimin dermanası berger İki cahan serverim bergeri Derdimin dermanası berger Beri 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 gel Canımın cananası beri gel Beri gel beri gel beri gel Derdimin dermanası beri gel
Beri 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 gel Canım cananası beri gel Beri gel beri gel beri gel Derdimin dermanası beri gel Yüzler gülü gülümdür beri gel Havası bülbülümdür beri gel Yüzler gülü gülümdür beri gel Havası bülbülümdür beri gel Saçları sümbülümdür beri gel Dişleridir denesi beri gel Saçları sümbülümdür beri gel Dişleridir denesi beri gel Beri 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 gel Canım cananası beri gel Beri gel beri gel beri gel Derdimin dermanası beri gel Derdimin dermanası beri gel Canım cananası beri gel Воды Ярыка бегут, как живые, переливая, журча и звеня. Возле Ярыка я помню впервые глянули эти глаза на меня. Ой, в небе блещут звезды золотые, ярче звезд очи твои краса. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. А только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Где бы я ни был, в пустыне безбрежной, в поле, в горах, пастухом у огня, эти глаза неотрывно и нежно мне помогают глядеть на тебя. Ой, в небе блещут звезды золотые, ярче звезд очи твои краса. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. А только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Блещут звезды золотые, ярче звезд очи твои краса. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. А только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза, необыкновенные глаза, необыкновенные глаза.
Ategelli ine bayramçılık münasibetli tayyarlanan Ulugonda owa zaty gepleşigimiň bu gedek sanynam ahyrlap barýar. Gepleşigimde gatnaşyp beren gyzykly görünlüğüňiz üçin, ýerine ýetip beren dostluk aýdynlaryňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Mundan beýlegem ýurdumyzyň toy bayramlaryna, gahryman arkadagy ýurdumyza Ermidama mahmal owazyňyz berenden belent ýanlansyn. Sizem gepleşiňizi çağıranız üçin köp sag bolsun aýdýas. Şu pursatdan peýdalanyp bize aýdym aýtmakda, saz çalmakda baş halife bolup durýan Mehriwan we gahryman arkadamyň janynyň sag ömrüniň uzak, döwletli işleriniň hemişe rowaj almagyny arzu edýär. Mehriwan we gahryman arkadamyň saýatynda berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne türkmen aýdymsazlary belentden belent ýagnansyn, toýlarymyz toýa bolsun. Mehriwan tomoşaçylar, eýer watandaşlar, gahryman arkadagymyzyň bize döwletip berýän giň mümkinçiliklerini peýdalanyp, türkmen owa teleýilimiňe taýýarlanýan sanly ulgamyň giň mümkinçiliklerinin peýdalanyp, video aragatnaş arkaly taýýarlanýan ulgamda owa zaty gepleşigimiň bu gedekki bayramçylyk sanyny geçirip gutarýas. Halkara beýtaraplyk güni münasibetli gahryman arkadagymyzy, ähli watandaşlarymyzy ýene bir ýola tüýsürekden gutlaýas. Bitirin her biriňizde berk sağ saglygyny, maşgal awadançylygyny, ýurda awatlygyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Gahryman arkadagymyzyň saýatyndan garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimize Ermidama görjeňiz diňe gowluk bolsun. Mehriwan ileşler ýene de ýaýlymda görüşýänçek, hoş sag bolun. Hem özgörüşte gül diyarım cennet mekan Ene toprağım lelidar Tehraları bağı bozsan Ene toprağım lelidar Tehraları bağı bozsan Gövüller gelýär hicana Bizden hep şöhrat şanı Gövüller gelýär hicana Bizden hep şöhrat şanı Eşrefli acap zamanı Türkmenistan, Türkmenistan Eşrefli acap zamanı Türkmenistan gödül mekan Ötüşte hem özgörüşte gül diyarım cennet mekan Ene toprağım lelidar Tehraları bağı bozsan Ene toprağım lelidar Tehraları bağı bozsan hicana Bizden hep şöhrat şanı Gövüller gelýär hicana Bizden hep şöhrat şanı Eşrefli acap zamanı Türkmenistan, Türkmenistan Eşrefli acap zamanı Türkmenistan gödül mekan
Bisinip şöhrat şanı Göğüller gelyer heyecana Bisinip şöhrat şanı İşretle acap zamana Türkmenistan, Türkmenistan İşretle acap zamana Türkmenistan gödel mekan Göğüller gelyer heyecana Bisinip şöhrat şanı Göğüller gelyer heyecana Bisinip şöhrat şanı İşretle acap zamana Türkmenistan, Türkmenistan İşretle acap zamana Türkmenistan, Türkmenistan Türkmenistan, Türkmenistan